Magtym olup ragy. Oyan nidiler. Yatıverdim gamda, gelli erenler. Turgul ha yerinden oyan didiler. Gözüm açıp gördüm cümle cahany, şoldurany Şah Merdan didiler. Erenler jem olup bazar ettiler. Münafıklar turup heder ettiler. Al babamyze nazar ettiler. Bir käse mey verip iç gan didiler. Oýanyp gaflatdan açtım gözümi. Erenler paýyna sürttüm yüzümi. Okottular, hak sözledim sözümi. 80.000 kelamy beýan didiler. Erenler jem olup mundan göçtüler. Sırat köprüsünden bir geçtiler. Ol howdy köwserden şerab içdiler. İçen şahbazlary sultan didiler. Magtym uly sözle bu şerin dille. Umydym köp durur şolduran ýolla. 5 wagt namazyny oka her günne. Ahir yet yollaşım iman didiler.